Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Halk Maslahatynyň mejlisinde ýokary hökümet wezipesinden çekilmek islegini aýtmagynyň ideýany ýurtda irki prezident saýlawlarynyň geçiriljekdiginiň elan edilmegi ilaty gen galdyrmady. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary we türkmenistanlylaryň ençemesi ýurduň dürli sebitinden habar berýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň demokratik saýlaw oppozisiýa toparynyň lideri özleriniň ýurduň daşynda prezidentlige dalaşgär hödürläp alternativ saýlawlary geçirmegi planlaşdyrýandyklaryny aýdýar. Aktivistler türkmen häkimetlerini açyk we demokratik saýlawlary geçirmäge çagyrýar. Ýatlasak Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary 12 fevralda ýerden şu ýylyň 12 martynda irki prezident saýlawlarynyň geçiriljekdigini elan etdi. Bu habar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Halk Maslahatynyň mejlisinde ýokary hökümet wezipesinden çekilmek islegini aýtmagynyň ideýanyndan peýda boldy. Yerli habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň sözlerine görä, Ilat Halk Maslahatynyň mejlisinden soň irki saýlawlaryň geçiriljekdigini öňünden bilýärdi. Şeýle de olar bu saýlawda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna getiriljekdiginiň hemmelere mesemälimdigini hem aýdýarlar. Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilen güni adamlaryň arasynda şu gün saýlawlary ýörelge bolar diýen gep gürrüňler köpeldi. Bu saýlawlaryň diňe göz üçin Serdary häkimete getirmek üçin geçirilýändigini hemmeler bilýär. Sebäbi Ilat Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň sentýabrynda 40 ýaşy dolandan bäri şeýle üýtgeşikligiň bolmagyna garaşýar. Bu ýagdaý geçen noýabr aýyndan bäri ýagny dolaryň gara wadardaky bahasy birden 20 manada aşaklar soň has güýçli duýulyp başlandy diýip efirde atlandyrylmasydygyny soran Lewatly ýaşaýjy 14 fevralda habarçymyda gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 51-nji maddasyna laýyklykda beýlik şertler bilen bir hatarda ýaşy 40-dan pes bolmadyk türkmen raýatlary ýurduň prezidentligine saýlanyp bilýär. Ýatlasak soňky bir näçe ýylda Türkmenistanda häkimetiň prezidentden onuň ogly Serdar Berdimuhammedowa geçiriljekdigi baradaky çaklamalar dyngysyz öňe sürilýär. Adamlar bu saýlawlary Serdaryň saýlawy diýip atlandyrýarlar we ondan hiç ýyly gowuzada garaşmaýarlar. Aşgabatlylar indi bu habarlar bilen gyzyklanmaýarlar. Sebäbi olar ýurtda hiç sadyň üýtgemejekdigini aýdyp özleriniň iýjek çöreginiň aladasyny edýärler diýip efirde atlandyrylmasydygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mardak habarçymyzyň sözlerine görä köp marly bir aýyň içinde saýlawlaryň geçirilmegine gaty nägile. Olar biziň howsarlarymyz daşary ýurtlarda galyp, ýurda dolanyp bilenok diýýärler. Olar daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň hem ýurda dolanmagyna mümkinçilik döredilmegini we şondan soň erkin saýlawlaryň geçirilmegini isleýärler. Ýöne bizde erkin adat saýlaw ýok. Adamlar Berdimuhammedowyň tohumyndan hiç kimiň döwlet başyna geçmegini islemeýär. Sebäbi olar şol tohumdan biri döwlet başyna geçse, onda ýurduň mundan hem erbet boljakdygyna ynanýarlar diýip marly ýaşaýjylaryň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk ýurtda irki saýlawlaryň elan edilmegi barada düýbi Fransada ýerleşen Türkmenistanyň demokratik saýlaw oppozisiýa toparynyň lideri Murat Gurbanow bilen hem söhbetdeş boldy. Gurbanow munyň özleri üçin garaşylmadyk waka bolmandygyny aýtdy. Ýöne ol saýlawlaryň şeýle kısa wagtda ýagny dalaşgärleri hasaba almak we olaryň saýlaw kampaniýasy ýaly işleriň ählisiniň diňe bir aýyň içinde geçirilmegi eýem açyk saýlawyň bolmajakdygyny görkezýär diýdi. Ýürüýte hiç ýyly kandidat ýetişmedi ýaly. Kandidatlar eýem ýa-ni dalaşlar eýem registrasiýa edilip spiskler ýapyldy, hiç kim ýetişip içine salynmaz ýaly. Hemme zat edildi. Bu saýlaw däl, bu Ostroň diýýän nazначение, bellenilişi, prezident bellenilişi diýip Gurbanow aýtdy. Galyp dol Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna ýurduň daşynda ýaşaýan Türkmenistanlynyň dalaşgär bolmak mümkinçiliginiň hem konstitusiýa girdilen üýtgetmeler esasında gadagyn edilendigine ünsü çekýär. Ýöne muňa garamadan ol Türkmenistanyň demokratik saýlawy oppozisiýa toparynyň ýurduň daşynda prezidentlige dalaşgär hödürläp online ses berişlik esasında alternativ saýlawlary geçirmegi planlaşdyrýandygyny belledi. Ine şu ýygnagymyz bar. Hem aktivistler bolup biz YPT demokratiýa oppozisiýasynyň
bir kandidat prezident saýlawlaryna hödürler we şu danaşýar hakykatdan nähili saýlaw kampaniýasyny alpbarmaly, nähili meýnamalary ba ve hemme zatlar açık metbuatda bütün dünyada düşündürüp biz alternatif saýlawlary geçirip Türkmenistana mysal bolup bütün dünya mysal bolup görkezler ve Türkmenistana saýlawlaryň ýokdugyny suwdeder. Dip Gurbanow aýtdy. Gurbanow özleriniň saýlajak wekiliniň Türkmenistanyň häzirki şertlerinde 12 martda geçiriljek saýlawlarda hakyky prezident bolup bilmejekdigine dogry düşünýändiklerini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Ýöne bu mümkinçilik bütün dünyada ine daşynda galan adamlar var, içinde galan adamlar var, bizim aktivistler var. Biz ine şu adamı saýladyk, biz hakyky saýlaw geçirdik ve şular Türkmenistan'ın içinde geçirilen saýlaw değerlerini suwtnamasy var. Biz bunu yani internette, Telegram'da, WhatsApp'ta, Imo'da, YouTube'da, Facebook'ta yani saýlawlar geçirer. Şu ýerde hem adamlar setler verip biz hakyky içine Serdar Berdimuhammedow goýýar. Hakyky saýlawlaryň nähili yani alternatiwasyny görkezler. Dip Gurbanow aýtdy. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistleriniň bir näçesi irki saýlawlaryň öwlan edilmeginiň özlerini gen galdyrmandygyny aýdyp, türkmen häkimetlerini açyk we demokratik saýlawlary geçirmäge çağırdy. Köne pasportly adamlaryň ses berip bilmeýändigi barada maglumatlar bar. Bu gaty ýalňyş. Hökümet bu raýatlaryň ses bermegine mümkinçilik döretmeli. Şeýle-de türkmen häkimetleriniň pandemiýany bahana edip saýlaw nokotlaryny aýyrjakdygy barada hem maglumatlar gelip gowşýar. Bu gaty ýalňyş bolar we bir kanun saýlanan prezident bolar diýip Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa aýtdy.